Diňläýin eken. Tilkiniň öýi dar eken. Myhman almaýar eken. Bu erteki, eý jigim, ine şeýdip başlanýa. Diňlediňmi oňatja? Aýdaýynmy başdan ýa? Jigim, täze erteki diňlejekmi ýa-da ýok? Üýtgeşik ertekini geňlejekmi ýa-da ýok? Aýt, diňläýin, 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 geňlemäýin. Gadym zaman bir baýyň owadan gyzy barmyş. Hiç kime barmaýarmyş. Baran pälwany ýykyp, garnyny garnaýarmyş. Baý bolsa gahar edip, gyzyna gargaýarmyş. Aýlar geçýär, gün geçýär. Gyz kem-kem garraýarmyş. Baý ölüpdir, baýlygy gün-günden dargaýarmyş. Garyp galan garry gyza hiç sawçy barmaýarmyş. Gyzyň ady Abadan, Aýdaýynmy ýaňadan? Ýene-de bir erteki diňlejekmi, aý jigim? Wah, aýtsana, diňläýin. Onda gulak goý jigim. Owalam bir bir garyp gelýär eken köçeden, Dony barmyş deriden, telpegi bar keçeden. Ýanynda bar pişigem, ýanynda bar geçisem, Ýadan eken üçüsem. Üçleriň üsti-başy gömlüpdir Çaň çägeden. Ertekimiz gutardy, aýdaýynmy täzeden? Bir ýetim gyz bar eken, öweý eken enesi. Gyzy horlaýar eken. Gyzyň bolsa sährada gelýär ylgap gezesi. Enesi bolsa oýna goýbermeýär ekeni. Wagt tapyp gitjek bolsa maý bermeýär eken. Ik egdirip, iş etdirip, özi bolsa uzyn günläp Uzyn günläp ýatarmyş. Gyz bolsa odun ýygyp, palta bilen çaparmyş. Hem çöpleme çöplärmiş, hem kömelek taparmyş. Gidermiş guýa suwa, ýygarmyş ýelmik ýuwa. Hem-ä nahar bişirip, hem oň çaýyn gaýnadan. Erteki tamam jigim, aýdaýynmy gaýtadan? Öňem bir oglan barmyş, goňşularyň bagyndan erik ogurlaýarmyş. Erik entek çyg eken, saralardan ir eken. Çyg erigi iýeniň içi agyryp başlan. Onsoň onuň ejesi tebip çagyryp başlan. Ogurlykda tutulan, derman içip gutulan. Gutulansoň goňşy hem günäsin bagyşlanmyş. Şol günden soň ol oglan ogurlygyn taşlanmyş. Indi ondan razy Goňşy, ata-ene-de, ertekimiz gutardy, aýdaýynmy ýene-de? Ertekimiz erte boldy, guýrujagy jorta boldy, käbirisi hezil boldy. Käbirisi morta boldy. Gündiz eýýäm geçip gitdi, gije bolsa orta boldy. Orta boýly Orazmyrat toýdan alan omaçasyn Alabaýa aldyrdy, doýanyny bildirdi. Sanawaç aýdyp berdi. Sanawajyň sany kän, sanawaçda many kän. Garlawajym garlawaç, bir garny dok, Bir garny aç. Ajam bolsa asylly, guşam bolsa akylly. Ertir şänik çakyldy, maňyzy ýere döküldi. Onuň maňzyny kim iýjek? Meň akja jigim iýjek. Akja jigim eýjejik. Uky bürýär gözüni. Ertekiler gutardy. Ýatalyň-a, ýatalyň. Ýassyk başyny diňläp, ýorgan galaň içine özümizi atalyň. Gijäňiz rahat bolsun, çagajyklar. Pagta çigidi. Gyşyň sowuk günleridi. Çal serçe hem açlykdan ýaňa ganatlaryny zordan ýaýyp iým gözleýärdi. Birden kesekleriň arasynda ýatan nohut ýaly gara zady gördi. Ol pagta çigididi. Serçe çokjak bolup çüňküni uzatdy welin, birden çigit dillendi. Eý, guşjagaz, sen meni çokma. Ýeke çigitden aňryňa zat düşmez. Wagty gelende meniňem saňa ýagşylyk eden ýerim bolar. Şeýlemi? Gowusy meni hiç kim görmez ýaly, ýylyjak ýerde ýygyşyr. Serçe onuň diýşi ýaly etdi. Özüm sowukdan doňup barýan halyma ony gizlän bolýan-a. Ýogsa-da, ol maňa näme ýagşylyk edip biler? diýip pikirlendi. Çigit ýene-de dillendi. Bahar paslynda ýanyma gel. Şonda görersiň. Ahyry bahar hem gelip ýetdi. Çal serçäniň hälki çigit ýadyna düşdi. Habar alaýyn. Ol şindizem şol ýerde ýatyrmyka? diýip, ýygşyryp goýan ýerine geldi. Görse, iki gulaklyja gämik ösüp otyr. Serçe, näme, meni tanamadyňmy? Men şol çigitden çykan gämik-dä. Serçe geň galyp, onuň gapdalyna gondy. Serçe, hany ýadyňa sal, sen bir wagtlar meniň ýagşylyk edip biljekdigime ynanmadyň. Indi men seni tomusda jokrama yssydan halas ederin. Güýzde bolsa saňa sowgat bererin. Diýip, gämik dillendi. Serçe gämigi özüne dost tutunyp, şol ýerde höwürtge ýasanyp, çagajyklaryny ösdürip ugrady. Güýzde gündizlerine howa yssy bolsa-da, gijelerine sowaýardy. Pagta çigidinden ösüp çykan gowaça ulalyp tas adam boýy boldy. Onuň şahalarynda gozalar düzüm-düzümdi. Soňra olar patrak ýaly açyldylar. Çal serçe bu ýagdaýa örän geň galýardy. Şahalaryndaky gozalar bir-biriniň yzyndan açylyp, ýylgyryşyp, ýüzüňe bakyp durdy. Körekleri ýaryp çykan pagta süýümleri şeýle bir mylaýym hem ýeňildi. Eý, serçe, şu süýümleri ýygnap, öýüňe daşa, hökman gerek bolar. Diýip, gowaça dillendi. Çal serçe pagtalary ýygnady. Ol çigidi aýrylan pamykdan ýüplük egirip, mata dokady. Çagalaryna geýim-gejim tikdi. Çigitleri bolsa, gyşda doňmaz ýaly, ýyly ýerde ýygşyrdy. Indi olara gyş gorkuly däldi. Geçi süýdi. Garry enem birki sany süýtli sygyr saklardy. Biz sygryň süýdüni içýärkägem enem geçi süýdüne höwesekdi. Öýdäkileriň biri dümewläýse, Al balam, ýyljak wagty az-azdan owurtlap goýber. Derrew gutularsyň, diýip, geçi süýdüni içirerdi. Geçi süýdi sowuklamanyň emi-ýomy ekeni. Garry enem bu emi goňşy-golamlara hem salgy bererdi. Bir gezek goňşymyz Jemal daýza agşamara oguljygyny Aşyry bize getirdi. Ol hyžžyllap agras dem alýardy. Aşyrjygyň öýkeni sowuklan ekeni. Garry enem agyla gitdi-de, geçimizi sagyp geldi. Ol bir käse gyzgynjak süýdi çagajygyň agzyna tutdy. Geçiniň süýdi saňa melhem bolar. Howlukmanjyk içip goýber. Şondan soň birnäçe günläp Aşyrjygy biziň geçimiz ekläpdi. Aşyrjyk her gün bizde gyzgynjak süýt içip tiz sagaldy. Ýakynda dogduk obama gezelenje bardym. Bir wagtky Aşyrjyk indi ökde traktorçy bolup ýetişipdir. Men olara myhman bolanymda sagylýan geçileriň barlygyny gördüm. Mallara ot-iým berip ýören Jemal daýza ýylgyrdy-da, Enem pahyr Aşyryma geçi süýdüni içmegi öwredip gitdi. Aşyrjan şu günler hem irden bir käse süýt içmesini goýanok. Jemal daýzanyň maňlaýyndaky ýortlary maňa öz garry enemi ýatlatdy. Gulagymda bolsa onuň bir wagtky eden sargydy ýaňlanyp giden ýaly boldy. Balam, özbaşdak hojalyk bolanyňda hem gapyňda süýtli geçiň bolsun. Her gün bir käse gyzgynjak geçi süýdüni içseň, saglygyňa peýdasy kändir. Sabyrly bol. Bir bar eken, bir ýok eken. Bir horaz bilen bir towuk bar eken. Horaz üzümlige girip, bişmedik üzümleri iýmäge başlapdyr. Towuk ony görüp, Horaz, iýme, üzüm bişýänçä garaş! diýipdir. Horaz onuň aýdanyny etmän, bişmedik üzümleri çokalap-çokalap doýup, zordan öýüne gelipdir-de, Wah, öldüm, maňa bir zat boldy! diýip gygyrypdyr. Towuk oňa derman beripdir weli, horaz gutulypdyr. Horaz gutulandan soň meýdana çykypdyr. Ol derläp, çeşmeden sowuk suw içmäge barypdyr. Towuk oňa, Horaz, entäk garaş, içme, sowuklarsyň diýipdir. Horaz gulak asman, sowuk suwdan içipdir weli, şol wagt gyzdyrma tutupdyr. Towuk ony zordan öýüne getirip, bir ajy derman beripdir. Horaz köp wagt ýatyp, Gyş düşende gutulypdyr. Horaz gutulandan soň derýanyň doňanyny görüp, buzuň üstünde taýyp oýnasy gelipdir. Towuk oňa, Sen howlukma, heniz derýa gaty doňmandyr, buz döwülip heläk bolarsyň diýipdir. Horaz onuň aýdanyna gulak asman, ýukajyk doňan buzuň üstüne münüpdir. Buz döwülipdir we horaz buzuň aşagyna gidipdir. Horazy gark bolmanka halas edipdirler. Şondan soň horaz her bir işde sabyrly bolup, dostlaryna gulak asypdyr. Türkmen halk ertekisi Tazy hem tilki. Gadym zamanlarda bir tilki bar eken. Bu tilki özünden güýçli haýwana duş gelmänsoň, hemişe özünden ejiz haýwanlary horlap ýörer eken. Ol hiç bir gara görmän, öz bolşundan örän göwni hoş bolup, Dünýäde meniň ýaly özünden göwni hoş haýwan barmyka? Diýip güpüläp öwner eken. Ol şol gezip ýörşüne bir gün beýik bir depäniň üstüne çykyp, Meniň şu günler ulasym gelýär. Wah, şu wagt öňümden bir towşan turup gaçsa, men hem şony kowup, keýpden çyksam diýip arzuw eden. Tilkiniň bu sözlerini bir awçy eşden, ol awçynyň ýanynda bir tazysy hem bar eken. Ol depäniň gapdalyndan tazysy bilen şol ylgap, aýagynyň ýelini çykarjak bolýan tilkini tazysyna görkezýär. Tazy hem oňa tarap topulýar. Tilki görse, ine, bir tazy ýetip gelýär. Ol tazyny gören badyna, Assa gaçan namart diýip, göterýär ökjäni. Häli alymda şindi alym bolup barýarkalar, gapdallaryndan bir towşanjyk çykyp, Tilki aga, ne beýle gaty gidýärsiň? Örän ylasyň gelipdir öýdýän. Hany, dur ahyry. Bir görşeli-le! Diýipdir. Onda tilki, Aý, towşan dost, bu wagt dur diýmäweri, soň görşäýeris diýip, ulugyny ýazman jogap beripdir. Onda towşan, Nirede görşerkäk, tilki dost? Diýip, gülümjiräp gygyran. Onda tilki, Haý, dost! Tazynyň rehmi inäýmese, meniň nirde boljagymy hol awçydan soraýmasaň, men-ä bilmedim-ow! Diýip, sözüni soňlap ýetişmäkä, Tazy tilkiniň yzyndan ýatyp, gabyr-gubur basypdyr. Onýança awçy hem gelip ýatypdyr. Ine jüýjüklerim! gezekki ertekimiz hem tamamlandy. Indiki gezek görüşýänçäk hoş sag boluň! Akyldar we içýan. Akyldaryň biri derýanyň kenarynda töweregiň gözelliklerini synlap, tebigatdan lezzet alyp oturan eken. Birdenkä onuň gözi suwa gaçan içýana kaklyşypdyr. Ol gark bolmakdan halas bolmak üçin jan howluna urunýan ekeni. Akyldar elini uzadypdyr-da, içýany halas etmek isläpdir. Elini ýetiren hem şol eken welin, içýan onuň barmagyndan çakypdyr. Eý-wäk! diýip akyldar elini yzyna çekipdir. Salym geçmänkä, ýene-de şol içýan bu apatdan halas etmek üçin elini uzadypdyr. Içýan onuň elinden ikinji gezek hem çakypdyr. Akyldar ýene elini yzyna çekipdir we agyrysyna çydap, salym geçmänkä içýany halas etmek üçin üçünji gezek hem elini uzadypdyr. Bu bolýan wakany golaýrakdan synlap oturan başga biri akyldara seslenipdir. Eý, akyldar goja, sen birinji gezekdenem, ikinji gezekdenem netije çykarmadyň öýdýän. Awlan ýeriňe eýýäm üçünji gezek eliňi uzadýaň. Özüňi çakýan içýany halas etmek ne derkar? diýipdir. Akyldar bu sözleri eşitse-de baş galdyrmandyr. Üçünji gezek hem elini uzadypdyr we bir tärini tapyp, içýany suwdan halas edipdir. Soňra ýaňky seslenen adamyň ýanyna baryp, egnine elini goýup. Oglum, içýäniň häsiýeti çakmak, meniň häsiýetim bagyşlamak we kömek etmek. Näme üçin onuň häsiýetiniň meniň häsiýetimden üstün çykmagyny isleýärsiň? Diýipdir. Adamlara öz häsiýetiň bilen gara. Öz bolşuň ýaly bol, olaryň häsiýetine görä bolma, olara görä üýtgeme. Hatda olaryň hereketleri, aýdan sözleri, edýän işleri, käteler içýän awusy deýin janyňdan ötýän hem bolsa, sen öz häsiýetiňe mynasyp jogap ber. Jüýjüklerim! Bu gezek men size bir syçan barada erteki aýdyp berjek. Syçanyň titreýşini gören jadygöý, Saňa näme bolýar? diýip sorapdyr. Men pişikden gorkýaryn, diýip, syçan jogap beripdir. Jadygöý syçany pişige öwrüpdir. Ýöne ol ýene-de titräp durmuş. Indi näme bolýar? Indi itden gorkýaryn. Jadygöý ony indi ite öwrüpdir. Ol ýene titräp durmuş. Saňa indi näme bolýar? Indi gaplaňdan gorkýaryn, diýip, ol öňküdenem beter eňräpdir. Bolýar, men seni gaplaňa öwüreýin. Onsoň-a sen hiç bir zatdan gorkmarsyň. Diýip, jadygöý ony gaplaňa öwrüpdir. Ol bolsa titräp aglap durşuna, Indi men awçylardan gorkýaryn! Diýip zörledipdir. Jadygöý uludan demini alyp, Göwresi gaplaň göwreli bolsa-da, ýüregi syçan ýürekli. Barybir syçan bolup galýar ekeni diýipdir. Gysgajyk ertekiler. Jigim saňa erteki aýdaýynmy? Aýdaýyn. Aýt, diňläýin aýdanyň, oturaýyn arkaýyn. Bir bar eken, bir ýok eken. Bir tilkijik bar eken. Özem örän hor eken. Tilkiniň öýi dar eken. Myhman almaýar eken. Bu erteki, eý jigim, ine şeýdip başlanýa. Diňlediňmi oňatja? Aýdaýynmy başdan ýa? Jigim, täze erteki diňlejekmi ýa-da ýok? Üýtgeşik ertekini geňlejekmi ýa-da ýok? Aýt, diňläýin, diňläýin. Diňläýin, geňlemäýin. Gadym zaman bir baýyň owadan gyzy barmyş. Hiç kime barmaýarmyş. Baran pälwany ýykyp, garnyny garnaýarmyş. Baý bolsa gahar edip, gyzyna gargaýarmyş. Aýlar geçýär, gün geçýär. Gyz kem-kem garraýarmyş. Baý ölüpdir, baýlygy gün-günden dargaýarmyş. Garyp galan garry gyza hiç sawçy barmaýarmyş. Gyzyň ady Abadan, aýdaýynmy ýaňadan? Ýene-de bir erteki diňlejekmi, aý jigim? Wah, aýtsana, diňläýin. Onda gulak goý jigim. Owalam bir, bir garyp gelýär eken köçeden, Dony barmyş deriden, telpegi bar keçeden. Ýanynda bar pişigem, ýanynda bar geçisem, Ýadan eken üçüsem. Üçleriň üsti-başy gömlüpdir Çaň çägeden. Ertekimiz gutardy, aýdaýynmy täzeden? Bir ýetim gyz bar eken, öweý eken enesi. Gyzy horlaýar eken. Gyzyň bolsa sährada gelýär ylgap gezesi. Enesi bolsa oýna goýbermeýär ekeni. Wagt tapyp gitjek bolsa maý bermeýär eken. Ik egdirip, iş etdirip, özi bolsa uzyn günläp Uzyn günläp ýatarmyş. Gyz bolsa odun ýygyp, palta bilen çaparmyş. Hem çöpleme çöplärmiş, hem kömelek taparmyş. Gidermiş guýa suwa, ýygarmyş ýelmik ýuwa. Hem-ä nahar bişirip, hem oň çaýyn gaýnadan. Erteki tamam jigim, aýdaýynmy gaýtadan? Öňem bir oglan barmyş, goňşularyň bagyndan erik ogurlaýarmyş. Erik entek çyg eken, saralardan ir eken. Çyg erigi iýeniň içi agyryp başlan. Onsoň onuň ejesi tebip çagyryp başlan. Ogurlykda tutulan. Derman içip gutulan. Gutulansoň goňşy hem günäsin bagyşlanmyş. Şol günden soň ol oglan ogurlygyn taşlanmyş. Indi ondan razy goňşy, ata-ene-de. Ertekimiz gutardy. Aýdaýynmy ýene-de? Ertekimiz erte boldy, Guýrujagy jorta boldy. Käbirisi hezil boldy, Käbirisi morta boldy. Gündiz eýýäm geçip gitdi, Gije bolsa orta boldy. Orta boýly Orazmyrat toýdan alan omaçasyn Alabaýa aldyrdy. Doýanyny bildirdi. Sanawaç aýdyp berdi. Sanawajyň sany kän, Sanawaçda many kän. Garlawajym garlawaç, Bir garny dok, bir garny aç. Ajam bolsa asylly, Guşam bolsa akylly. Ertir şänik çakylly, Maňyzy ýere döküldi. Onuň maňzyn kim iýjek? Meň akja jigim iýjek. Akja jigim eýjejik. Uky bürýär gözüni. Ertekiler gutardy. Ýatalyň-a, ýatalyň. Ýassyk başyny diňläp, ýorgan galaň içine özümizi atalyň. Gijäňiz rahat bolsun, çagajyklar. Pagta çigidi. Gyşyň sowuk günleridi. Çal serçe hem açlykdan ýaňa ganatlaryny zordan ýaýyp iým gözleýärdi. Birden kesekleriň arasynda ýatan nohut ýaly gara zady gördi. Ol pagta çigididi. Serçe çokjak bolup çüňküni uzatdy welin, birden çigit dillendi. Eý, guşjagaz, sen meni çokma. Ýeke çigitden aňryňa zat düşmez. Wagty gelende meniňem saňa ýagşylyk eden ýerim bolar. Şeýlemi? Gowusy meni hiç kim görmez ýaly, ýylyjak ýerde ýygyşyr. Serçe onuň diýşi ýaly etdi. Özüm sowukdan doňup barýan halyma ony gizlän bolýan-a. Ýogsa-da, ol maňa näme ýagşylyk edip biler? diýip pikirlendi. Çigit ýene-de dillendi. Bahar paslynda ýanyma gel. Şonda görersiň. Ahyry bahar hem gelip ýetdi. Çal serçäniň hälki çigit ýadyna düşdi. Habar alaýyn. Ol şindizem şol ýerde ýatyrmyka? diýip, ýygşyryp goýan ýerine geldi. Görse, iki gulaklyja gämik ösüp otyr. Serçe, näme, meni tanamadyňmy? Men şol çigitden çykan gämik-dä. Serçe geň galyp, onuň gapdalyna gondy. Serçe, hany ýadyňa sal, sen bir wagtlar meniň ýagşylyk edip biljekdigime ynanmadyň. Indi men seni tomusda jokrama yssydan halas ederin. Güýzde bolsa saňa sowgat bererin. Diýip, gämik dillendi. Serçe gämigi özüne dost tutunyp, şol ýerde höwürtge ýasanyp, çagajyklaryny ösdürip ugrady. Güýzde gündizlerine howa yssy bolsa-da, gijelerine sowaýardy. Pagta çigidinden ösüp çykan gowaça ulalyp tas adam boýy boldy. Onuň şahalarynda gozalar. düzüm-düzümdi. Soňra olar patrak ýaly açyldylar. Çal serçe bu ýagdaýa örän geň galýardy. Şahalaryndaky gozalar bir-biriniň yzyndan açylyp, ýylgyryşyp, ýüzüňe bakyp durdy. Körekleri ýaryp çykan pagta süýümleri şeýle bir mylaýym hem ýeňildi. Eý, serçe, şu süýümleri ýygnap, öýüňe daşa, hökman gerek bolar. Diýip, gowaça dillendi. Çal serçe pagtalygy ýygnady. Ol çigidi aýrylan pamykdan ýüplük egirip, mata dokady. Çagalaryna geýim-gejim tikdi. Çigitleri bolsa, gyşda doňmaz ýaly, ýyly ýerde ýygşyrdy. Indi olara gyş gorkuly däldi. Geçi tüýdi. Garry enem birki sany süýtli sygyr saklardy. Biz sygryň süýdüni içýärkägem enem geçi süýdüne höwesekdi. Öýdäkileriň biri dümewläýse, Al balam, ýyljak wagty az-azdan owurtlap goýber. Derrew gutularsyň, diýip, geçi süýdüni içirerdi. Geçi süýdi sowuklamanyň emi-ýomy ekeni. Garry enem bu emi goňşy-golamlara hem salgy bererdi. Bir gezek goňşymyz Jemal daýza agşamara oguljygyny Aşyry bize getirdi. Ol hyžžyllap agras dem alýardy. Aşyrjygyň öýkeni sowuklan ekeni. Garry enem agyla gitdi-de, geçimizi sagyp geldi. Ol bir käse gyzgynjak süýdi çagajygyň agzyna tutdy. Geçiniň süýdi saňa melhem bolar, howlukmanjyk içip goýber. Şondan soň birnäçe günläp Aşyrjygy biziň geçimiz Ekläpdi. Aşyrjyk her gün bizde gyzgynjak süýt içip tiz sagaldy. Ýakynda dogduk obama gezelenje bardym. Bir wagtky Aşyrjyk indi ökde traktorçy bolup ýetişipdir. Men olara myhman bolanymda sagylýan geçileriň barlygyny gördüm. Mallara ot-iým berip ýören Jemal daýza ýylgyrdy-da, Enem pahyr Aşyryma geçi süýdüni içmegi öwredip gitdi. Aşyrjan şu günler hem irden bir käse süýt içmesini goýanok. Jemal daýzanyň maňlaýyndaky ýortlary maňa öz garry enemi ýatlatdy. Gulagymda bolsa onuň bir wagtky eden sargydy ýaňlanyp giden ýaly boldy. Balam, özbaşdak hojalyk bolanyňda hem gapyňda süýtli geçiň bolsun. Her gün bir käse gyzgynjak geçi süýdüni içseň, saglygyňa peýdasy kändir. Sabyrly bol. Bir bar eken, bir ýok eken. Bir horaz bilen bir towuk bar eken. Horaz üzümlige girip, bişmedik üzümleri iýmäge başlapdyr. Towuk ony görüp, Horaz, iýme, üzüm bişýänçä garaş! diýipdir. Horaz onuň aýdanyny etmän, bişmedik üzümleri çokalap-çokalap doýup, zordan öýüne gelipdir-de, Wah, öldüm, maňa bir zat boldy! diýip gygyrypdyr. Towuk oňa derman beripdir weli, horaz gutulypdyr. Horaz gutulandan soň meýdana çykypdyr. Ol derläp, çeşmeden sowuk suw içmäge barypdyr. Towuk oňa, Horaz, entäk garaş, içme, sowuklarsyň diýipdir. Horaz gulak asman, sowuk suwdan içipdir weli, şol wagt gyzdyrma tutupdyr. Towuk ony zordan öýüne getirip, bir ajy derman beripdir. Horaz köp wagt ýatyp, gyş düşende gutulypdyr. Horaz gutulandan soň derýanyň doňanyny görüp, buzuň üstünde taýyp oýnasy gelipdir. Towuk oňa, Sen howlukma, heniz derýa gaty doňmandyr, buz döwülip heläk bolarsyň diýipdir. Horaz onuň aýdanyna gulak asman, ýukajyk doňan buzuň üstüne münüpdir. Buz döwülipdir we horaz buzuň aşagyna gidipdir. Horazy gark bolmanka halas edipdirler. Şondan soň horaz her bir işde sabyrly bolup, dostlaryna gulak asypdyr. Türkmen halk ertekisi Tazy hem tilki. Gadym zamanlarda bir tilki bar eken. Bu tilki özünden güýçli haýwana duş gelmänsoň, hemişe özünden ejiz haýwanlary horlap ýörer eken. Ol hiç bir gara görmän, öz bolşundan örän göwni hoş bolup, Dünýäde meniň ýaly özünden göwni hoş haýwan barmyka? Diýip güpüläp öwner eken. Ol şol gezip ýörşüne bir gün beýik bir depäniň üstüne çykyp, Meniň şu günler ulasym gelýär. Wah, şu wagt öňümden bir towşan turup gaçsa, men hem şony kowup, keýpden çyksam diýip arzuw eden. Tilkiniň bu sözlerini bir awçy eşden, ol awçynyň ýanynda bir tazysy hem bar eken. Ol depäniň gapdalyndan tazysy bilen şol ylgap, aýagynyň ýelini çykarjak bolýan tilkini tazysyna görkezýär. Tazy hem oňa tarap topulýar. Tilki görse, ine, bir tazy ýetip gelýär. Ol tazyny gören badyna, Assa gaçan namart diýip, göterýär ökjäni. Häli alnymda şindi alnym bolup barýarkalar, gapdallaryndan bir towşanjyk çykyp, Tilki aga, ne beýle gaty gidýärsiň? Örän ulasyň gelipdir öýdýän. Hany, dur ahyry. Bir görşeli-le, diýipdir. Onda tilki, Aý, towşan dost, bu wagt dur diýmäweri. Soň görşäýeris, diýip, Uluny ýazman jogap beripdir. Onda towşan, Nirede görşerkäk, tilki dost? diýip, gülümjiräp gygyran. Onda tilki, Haý dost! Tazynyň rehmi inäýmese, meniň nirde boljagymy hol awçydan soraýmasaň, men-ä bilmedim-ow! Diýip, sözüni soňlap ýetişmäkä, Tary tilkiniň yzyndan ýatyp, gabyr-gubur basypdyr. Onýança awçy hem gelip ýatypdyr. Ine jüýjüklerim, bu gezekki ertekimiz hem Tamamlandy. Indiki gezek görüşýänçäk hoş sag boluň. Akyldar we içýan. Akyldaryň biri derýanyň kenarynda töweregiň gözelliklerini synlap, tebigatdan lezzet alyp oturan eken. Birdenkä onuň gözi suwa gaçan içýana kaklyşypdyr. Ol gark bolmakdan halas bolmak üçin jan howluna urunýan ekeni. Akyldar elini uzadypdyr-da, içýany halas etmek isläpdir. Elini ýetiren hem şol eken welin, içýan onuň barmagyndan çakypdyr. Eý, wäk! diýip, akyldar elini yzyna çekipdir. Salym geçmänkä, ýene-de şol içýan bu apatdan halas etmek üçin elini uzadypdyr. Içýan onuň elinden ikinji gezek hem çakypdyr. Akyldar ýene elini yzyna çekipdir we agyrysyna çydap, salym geçmänkä içýany halas etmek üçin üçünji gezek hem elini uzadypdyr. Bu bolýan wakany golaýrakdan synlap oturan başga biri akyldara seslenipdir. Eý, akyldar goja, sen birinji gezekdenem, ikinji gezekdenem netije çykarmadyň öýdýän. Awlan ýeriňe eýýäm üçünji gezek eliňi uzadýaň. Özüňi çakýan içýany halas etmek ne derkar? diýipdir. Akyldar bu sözleri eşitse-de baş galdyrmandyr. Üçünji gezek hem elini uzadypdyr we bir tärini tapyp, içýany suwdan halas edipdir. Soňra ýaňky seslenen adamyň ýanyna baryp, egnine elini goýup. Oglum, içýäniň häsiýeti çakmak, meniň häsiýetim bagyşlamak we kömek etmek. Näme üçin onuň häsiýetiniň meniň häsiýetimden üstün çykmagyny isleýärsiň? Diýipdir. Adamlara öz häsiýetiň bilen gara, öz bolşuň ýaly bol, olaryň häsiýetine görä bolma, olara görä üýtgeme. Hatda olaryň hereketleri, aýdan sözleri, edýän işleri, käteler içýän awusy deýin janyňdan ötýän hem bolsa, sen öz häsiýetiňe mynasyp jogap ber. Çagajyklarym! Bu gezek men size bir syçan barada erteki aýdyp berjek. Syçanyň titreýşini gören jadygöý, Saňa näme bolýar? diýip sorapdyr. Men pişikden gorkýaryn, diýip, syçan jogap beripdir. Jadygöý syçany pişige öwrüpdir. Ýöne ol ýene-de titräp durmuş. Indi näme bolýar? Indi itden gorkýaryn. Jadygöý ony indi ite öwrüpdir. Ol ýene titräp durmuş. Saňa indi näme bolýar? Indi gaplaňdan gorkýaryn, diýip, ol öňküdenem beter eňräpdir. Bolýar, men seni gaplaňa öwüreýin. Onsoň-a sen hiç bir zatdan gorkmarsyň, diýip, jadygöý ony gaplaňa öwrüpdir. Ol bolsa titräp aglap durşuna, Indi men awçylardan gorkýaryn, diýip zörledipdir. Jadygöý uludan demini alyp, Göwresi gaplaň göwreli bolsa-da, ýüregi syçan ýürekli. Barybir syçan bolup galýar ekeni diýipdir. Gysgajyk ertekiler. Jigim saňa erteki aýdaýynmy? Aýdaýyn. Aýt, diňläýin aýdanyň, oturaýyn arkaýyn. Bir bar eken, bir ýok eken. Bir tilkijik bar eken. Özem örän hor eken. Tilkiniň öýi dar eken. Myhman almaýar eken. Bu erteki, eý jigim, ine şeýdip başlanýa. Diňlediňmi oňatja? Aýdaýynmy, başdan ýa? Jigim, täze erteki diňlejekmi ýa-da ýok? Üýtgeşik ertekini geňlejekmi? Ýa-da ýok. Aýt, diňläýin, diňläýin. Diňläýin, geňlemäýin. Gadym zaman bir baýyň owadan gyzy barmyş. Hiç kime barmaýarmyş. Baran pälwany ýykyp, garnyny garnaýarmyş. Baý bolsa gahar edip, gyzyna gargaýarmyş. Aýlar geçýär. Gün geçýär. Gyz kem-kem garraýarmyş. Baý ölüpdir. Baýlygy gün-günden dargaýarmyş. Garyp galan garry gyza hiç sawçy barmaýarmyş. Gyzyň ady Abadan, aýdaýynmy ýaňadan? Ýene-de bir erteki diňlejekmi, aý jigim? Wah, aýtsana, diňläýin. Onda gulak goý jigim. Owalam bir bir garyp gelýär eken köçeden, Dony barmyş deriden, telpegi bar keçeden. Ýanynda bar pişigem, ýanynda bar geçisem, Ýadan eken üçüsem. Üçleriň üsti-başy gömlüpdir Çaň çägeden. Ertekimiz gutardy, aýdaýynmy täzeden? Ýetim gyz bar eken, öweý eken enesi. Gyzy horlaýar eken. Gyzyň bolsa sährada gelýär ylgap gezesi. Enesi bolsa oýna goýbermeýär ekeni. Wagt tapyp gitjek bolsa maý bermeýär eken. Ik egdirip, iş etdirip, özi bolsa uzyn günläp, uzyn günläp ýatarmyş. Gyz bolsa odun ýygyp, palta bilen çaparmyş. Hem çöpleme çöplärmiş, hem kömelek taparmyş. Gidermiş guýa suwa, ýygarmyş ýelmik ýuwa. Hem-ä nahar bişirip, hem oň çaýyn gaýnadan. Erteki tamam jigim, aýdaýynmy gaýtadan? Öňem bir oglan barmyş, goňşularyň bagyndan erik ogurlaýarmyş. Erik entek çyg eken, saralardan ir eken. Çyg erigi iýeniň içi agyryp başlan. Onsoň onuň ejesi tebip çagyryp başlan. Ogurlykda tutulan, derman içip gutulan. Gutulansoň goňşy hem günäsin bagyşlanmyş. Şol günden soň ol oglan ogurlygyn taşlanmyş. Indi ondan razy Goňşy, ata-ene-de, ertekimiz gutardy, aýdaýynmy ýene-de? Ertekimiz erte boldy, guýrujagy jorta boldy, käbirisi hezil boldy. Käbirisi morta boldy. Gündiz eýýäm geçip gitdi, gije bolsa orta boldy. Orta boýly Orazmyrat toýdan alan omaçasyn Alabaýa aldyrdy, doýanyny bildirdi. Sanawaç aýdyp berdi. Sanawajyň sany kän, sanawaçda many kän. Garlawajym garlawaç. Bir garny dok, bir garny aç. Ajam bolsa asylly, guşam bolsa akylly. Ertir şänik çakylly, maňyzy ýere döküldi. Onuň maňzyn kim iýjek? Meň akja jigim iýjek. Akja jigim eýjejik, uky bürýär gözüni. Ertekiler gutardy. Ýatalyň-a, ýatalyň. Ýassyk başyny diňläp, ýorgan galaň içine özümizi atalyň. Gijäňiz rahat bolsun, çagajyklar. Pagta çigidi. Gyşyň sowuk günleridi. Çal serçe hem açlykdan ýaňa ganatlaryny zordan ýaýyp iým gözleýärdi. Birden kesekleriň arasynda ýatan nohut ýaly gara zady gördi. Ol pagta çigididi. Serçe çokjak bolup çüňküni uzatdy welin, birden çigit dillendi. Eý, guşjagaz, sen meni çokma. Ýeke çigitden aňryňa zat düşmez. Wagty gelende meniňem saňa ýagşylyk eden ýerim bolar. Şeýlemi? Gowusy meni hiç kim görmez ýaly ýylyjak ýerde ýygyşyr. Serçe onuň diýşi ýaly etdi. Özüm sowukdan doňup barýan halyma ony gizlän bolýan-a. Ýogsa-da, ol maňa näme ýagşylyk edip biler? diýip pikirlendi. Çigit ýene-de dillendi. Bahar paslynda ýanyma gel. Şonda görersiň. Ahyry bahar hem gelip ýetdi. Çal serçäniň hälki çigit ýadyna düşdi. Habar alaýyn. Ol. şindizem şol ýerde ýatyrmyka? diýip, ýygşyryp goýan ýerine geldi. Görse, iki gulaklyja gämik ösüp otyr. Serçe, näme, meni tanamadyňmy? Men şol çigitden çykan gämik-dä. Serçe geň galyp, onuň gapdalyna gondy. Serçe, hany ýadyňa sal, sen bir wagtlar meniň ýagşylyk edip biljekdigimi ynanmadyň. Indi men seni tomusda jokrama yssydan halas ederin. Güýzde bolsa saňa sowgat bererin. Diýip, gämik dillendi. Serçe gämigi özüne dost tutunyp, şol ýerde höwürtge ýasanyp, çagajyklaryny ösdürip ugrady. Güýzde gündizlerine howa yssy bolsa-da, gijelerine sowaýardy. Pagta çigidinden ösüp çykan gowaça ulalyp tas adam boýy boldy. Onuň şahalarynda gozalar düzüm-düzümdi. Soňra olar patrak ýaly açyldylar. Çal serçe bu ýagdaýa örän geň galýardy. Şahalaryndaky gozalar bir-biriniň yzyndan açylyp, ýylgyryşyp, ýüzüňe bakyp durdy. Körekleri ýaryp çykan pagta süýümleri şeýle bir mylaýym hem ýeňildi. Eý, serçe, şu süýümleri ýygnap, öýüňe daşa, hökman gerek bolar. Diýip, gowaça dillendi. Çal serçe pagtalygy ýygnady. Ol çigidi aýrylan pamykdan ýüplük egirip, mata dokady. Çagalaryna geýim-gejim tikdi. Çigitleri bolsa, gyşda doňmaz ýaly, ýyly ýerde ýygşyrdy. Indi olara gyş gorkuly däldi.